Biriniň geli, gelini diýýär, ýel goýberýän eken-a. Içi ýelde eken-dä ho. Süňňi gowşakdyr. Süňki gowşak. Onsoň ýaňky täze edinendir-dä, bir, birki hepdelikde. Süňňi gowşak. Ýaşyny Süňňi gowşak haky. Ýaşyp nahar etjek bolup kartoşka dograp durka sypdy diýýär-de, zartdy. Ýyl başy ýanwar diýen boldy. Ýaňky gelin. Kartoşka daşyny artdy, zart. Fewral diýen boldy. Atýar nahara. Aý gelin dograp otyr, zart. Mart, zart, zart, aprel, maý diýen boldy. Muny atýar. Aý soganjyk dograp otyr, zart, iýun, zart, zart, iýul, awgust diýip. Zart, sentýabr, zart, zart, oktýabr, noýabr diýip. Gaýynatasy dur eken-dä-how. Gaýynatasy, aý bolşy näle? Diýip ardynjyrapdyr-da.